Bulan arasında men yitip gidýän o. Bu jaş saatlara seredin aglanlar. Dünyadaki en populärni pick-up'lan biri. 1948-nji ýyldan bäri çykarlyk gelýän pick-up Ford F-150'ler. 3,5 motor, 2 Bu maşin 22-8-nji aý, o maşin 2019 ýyly. Platinum komplektasiýa. Çykkan podnoşka. Panorama, koja salon. Hemme zat. Ana maşinin VIN kodu. Dolu abzoru ba, ne tip bolsa inni dağda test eder. Bu maşinimiz prostoy mata salon. Yönü yılı täze. Bunlar da çykkan podnoşka. Maşinler polnosy taýin boldy, monitor boldurmyň. Panorama zat däl, içi mata salon. VIN kodu. Göwrelerine seretmäň. Özüne güwün etýän sedanlar bilen nollan ýüze çenli barlap bolýanlar. Aňarky maşinimiz arasy ak, abyň renk çaşyna serdim. Ýzyna näçe ýük basasyň ese basyp bolýar. Haýsyny has odan gördüňiz. Maşinamyzyň ikisem satlykdyr. İçi daşy arasa ikisininki abmenem ba. Kredit ýok gönü. Abmen özünden pes maşinen edip bolýar. Bu maşinimizin bahasy $37.000. Bu maşinimizin bahasy $35.000. Alalaşyk üstünde bolýar. Kime gyzykly bolsa aşagda men nomerler goýjak, arkaýyn habarlaşyň.